Täjikistanyň paýtagty Duşanbe Gazagstandan ýollanan gumanitar kömegin ilkinji tapgyrlary gelip gowuşdy. Iki ýurt hem soňky döwür ýüze çykan agyr ýagyşlardan ejer çekdi. Gazagstan täjik tarapynyň haýsy esasynda un ýag ýangıç ýaly teristleri ýollady. Bişkegiň ýaşlar teatrynda kera adamlar üçin Umit adly oýun goýuldy. Kırgızstanda bu adamlaryň jeňmetçilik we iş mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar. Gürjistanyň milli pul birligi lari dollara görä öz hümmetini ýitirdi. Lari geçen ýylyň noýabrynda peselmäge başlap, ol häzir öňkü hümmetiniň üstün bir bölegine deň boldy. Lariň pese gaçmagy Rus rublynyň hümmetlenmegi bilen bagly. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzirikleri bilen tanys boldunuz.